Assalamu alaikum mehriban adamlar, ediz vatandaşlar. Elbette Türkmen Portal web-saytımızda biletin geliyama gepleşiminin tezisani. Bir gepleşiminin başına ineyem üçün kandisar önümler dukanından açmağı. Maqul birlik sebebi gurrun edilecek esası muğluklar önümüzdeki yani kekis, ekler ve wafiller olur. Gepleşimde başlamaqa bizde ulu hormat bilen elbette gelip bu yerden yani şu önümler öýüňize alıp çay başında gepleşimde tomuş etmeye maslahat berýär. Çünkü isleňiňden dörejeği ýüz göterir. Ondan hem şu acayip fırsatda bu süýjülükler näkil görünüşde döräpdir. Kimler tarafından oýlam tapylypdyr? Umumy ähli maglumatlary siziň bilen paýlaşýar. Taýin bolsaňyz başlaýar. Gelin ilki eklerlerin tarihine gödaýlalyň. İçi krem bilen doldurulan bu süýjülüklerin görüdilen wagty dünýä öňünde eklerlerin tarihi Fransanyň tarihi bilen baglanşykly. 16-njy asyrda Ekaterina Medici'nin hükümdarlyk edýän döwrüne köş konditer peçiň üstüne gaýnadylan gyzgyn hamiryň beşirilişini oýlapdyr. Gaýnadylan hamirdan içine dürlü dümen salynyp elbette doldurylyp ýeriti kökeler, külçeler beşirilipdir. Günleriň birine Ekaterina Medici'nin öz mihmanlaryny giň galdyrasy gelipdir. Ýeriti şonuň üçin şadenany Italiýaly konditer Papellini'ni öz köşküne çağırıpdyr. Şol döwürde Italiýan aşganasy iň datly, iň meşhur aşganalaryň biri bolupdyr dünýä ýüzünde. Papellini gaýnadylan hamirdan edilen külçeleri süýnüripdir we süýreldipdir. Olaryň içine de armut balyny goýupdyr. Şonuň üçin bu süýjülügiň ady Ala Duchesse çöregi bolupdyr. Onu ekler ady nereden gelip çykypdyr diýen bolsaňyz, howlukman mehriban tomuşçular oňa da elbetde häzir ýetýär. Ala Duchesse çöregi 19-njy asyrda çenli saklanyp gelipdir. 1860-njy ýylda bolsa ol ekleri öwürilipdir. Biziň gündemimize gelip yeten bu datly önüme kimin ekler diýip at goýany anyk belli däl. Ýöne tarihçiler biziň bilýän içi kremli eklerlerimizi ilkinji gedek taýýarlap adamlara ködürlen Fransaly baş aşped Marie Antoine Carême diýip ataplaýarlar. Carêmeň şahlaryň aşpedy kemem aşpedlaryň şahy allahamlary bar eken. Ekleri at goýanam şol meşhur aşpedler diýip çaklamalar bar. 19-njy asyrda eklerler gaty meşhur bolupdyr. Iň meşhur süýjülük dukanlar onu satmagy özüne ýokary derejede bagty etdirler. Ekler diýmek näme diýmek aslında? Fransuz dilinden terjime edende ekler diýmek ýyldyrym diýmek aňlady. Ekler. Ekler. Näme üçin beýle adyň saýlanyp alynanlar wagtynda dörül çaklamalar bar. Käbir adamlar bu süýjülikleriň ýyldyrym çalyklygyna iýilip gutarýarlygy üçin oňa ekler ýyldyrym diýip at berdirler diýe. Başga birler bolsa eklerleriň bişirilişi hakynda maglumatlar bütün Fransa, soň bolsa ýer ýüzüne ýyldyrym çalyklygyna ýaýrapdyr. Meşhurlygy ören giň bolupdyr bolýan, şoň üçin berdirler diýip pikir edýärler. Ýöne şu iki çaklama bilen alalaşmaýan üçünji ýene bir toparam bar. Bu topar eklerin ýyldyrym adyny goýulmagynyň, ýani almanyň esas maksady süýnmek şekli bolup durýar diýip ataplaýarlar. Biziň gözümüz bilen seretseňe, häzirki eklerler ýyldyryma gatwar meňden okdurdy. Ýa biz ýyldyrymyň näkilligini bilemdik. Geçmişde belki meňden bolmaklar ahmak. Endi gelin mehribanlar ekler hakynda gyzykly maglumatlar bilen tanyş boldy. Amerikanyň Birleşmiş Ştatlaryna süýnmek bızmyklar bişirilýär. Olaryň adyna Uzyn John diýerler. Amerikalılar käwagt şu bızmyklary elbetde ekler diýip adlandyryp berýärler arkaýyn. Germaniýada bolsa eklerler bişirilse de olaryň ady düýünden başga. Bu ýurtda olara süýgi süňçagady ýa bolmasa towşanyň penjesi diýip ad berýärler. Konditerleriň arasynda şeýle degişme bar. Olar kimdekim birinji gedek, ýani birinji gedekden ekler gowy taýýarlap boňarsa oňa baş aşpez derejesini berbermeli diýip pikir edýärler. Ekleriň öz bayramçylygy amma 22-nji oktyabr bu süýjülügiň halkary gün hasaplanýar. Fransuzlar iň gowy eklerlerin uzuýullygy laýyk 14 sm bolmaly diýip hasaplanýarlar. Biziň döwrümizde eklerlerin içini her hil ýetgüçk süýji önümleri bilen tykyp doldurýarlar. Kremler, maňyzlar, şokoladyň dörli görnüşleri. Garad konditerler elbetde olara dördüjülükli şemeleşýärler. Meselem, Casablanca'da apelsin agaçlarynyň gülleriniň tagamyny berýän eklerler bişirilýär. Kuwait'de bolsa eklerlerin içine incir salınýar. Näme elýüzde bolsa. 2014-nji ýylda Şwitsariýaly konditer uzuýullygy 503 metre ýetýän ekler taýýarlapdyr. 2016-njy ýylda bolsa Belgiýaly hünärmenler öz ekleriniň uzuýullygyny 676 metre ýetiripdirler. Ine mehriban ýerleşler biz eklerlerin tarihi, onuň aýratyllygy hakynda öz bilýärlerimiz siziň bilen paýlaşdyk, dogrymy? Gelin hemmemize tanyş taçaklanmadan bedegi bolan keksler hakynda durup geçelim. Kekslaryň tarihi eklerlerinkidan hem has gadymy. Ýa-ni gadymy Rimde adamlar arpa unundan goýrak bulamak ýasap, onuň içine hoz, nar dänelerini kişmiş, arbalyny garypdyrlar. Soňam onu bir gaba goýup pişiripdirler. Rimliler bu tagamy biziň döwrümizde kekslaryň ata-babalary saplanýar. Onu pişirmäge köp kişiniň gurban çatmandyr dogry. Gadymy Rimliler keksi iň barly adamlaryň elbetde saçagyny beripdir.
11-nji asyrda Angliýada keks diýip adlandyrılan külçeleri bişiripdirler. Kekslaryň adam şol döwürden öz başyny alyp, ýani şol sözden gelýär, keks sözünden. Bu külçeler un, yumurtka, bal hemem gur imişler goşupdyrlar. Soňam olar közüň üstünden asylan golçalarda bişiripdirler. Bu keksler çay başyna iýlen füjür kökmünde dälle, aç galmadylyk üçin nahar kökmünde bişirilipdir. 18-nji asyrda Amerikalılar bu tagama cupcakes diýip ad goýupdyrlar. Bu söz käsedäki ýani çaşkadaky keks diýmegi aňladýar. Doğrudan hem Amerikada keksi ýürüýti käselerde bişiripdirler. 16-njy asyrda Ýewropa ýurtlaryna koloniýalardan kan şugunlary gelip başlapdyr. 17-nji asyrda bolsa şeker önümçüligi ötüpdir. Şeker köpelen soň bolsa keks pişirýärler hem köpelip ol bütün dünýä ýaýrapdyr. Şeker şol urwatyň özünde hem keksiň tagamyny süýçedýär, ol hem konservant, hem de elbetde şorbent bolup hyzmat edýär. Başgaça aýtsaň kekse goşulýan meweler zaýlanma diýäli on şeker ýetirýärler. Ol meweleriň suwuna möhüme sorýar. Şonuň üçin hem şeker tüýjülük pişirýärleriň iň esasy olanýan önümleriň birine degişli. Keks pişirmek üçin gerekli zatlaryň hiç birim gymmat däl. Onuň çykdyjysy az. Şonuň üçin hem bu zatly önüm iň köp pişirilýän iň meşhur tüýjülikleriň biri bolýar. 19-njy asr keksler üçin iki sany ul täzelik getiripdir. Şol wagtlar nahar sodasy ulanyp başlanıpdyr. Nahar sodasy atylan keksler has yumşak, has näzik bolupdyr. 19-njy asyryň ahyrlaryna bolsa ýürüýti keks pişirilýän gaplar ýasalyp başlanıpdyr. Bu gaplarda pişirilen tüýjülikler heme owadan heme melbetde tüýjü bolupdyr. Biziň döwrümizde keks pişirilmeýän ýurt ýok diýseňem bolarym kady pikir edýär. Ya olmasa tüýjülik dükanlarynyň keks satmaýanyny elbetde tapmak ören kyn. Onuň görnüşleriniň köplügi bolsa köpleri hayran kalır. Keksler başka dürlü tüýjüliklerin döremegine de kömek etdir. Meselem muffinler, biskvitler öz göz başyny kekslerden alpaýdy. Her ýurdun öz keks pişirmek aýratylary bolýar mehribanlar. Bagam adalarynyň ýaşaýjylary kekslere dürlü meweler goşýarlar. Germaniýalylaryň taýýarlayan keksler hemişe 4 burç bolýar. Olaryň üstünde hökman şeker toz sepilýär. Şwitsariýada yeňiljek armutly keks pişirilýär. Ruminiýada bolsa täze ýyl Pascha ýaly bayramçylyklaryň biri elbetde keks gödöňüne getirilýär. Siz telekeşi önümü öndürüyor. Siz telekeşi önümü öndürüyorsunuz ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü oluyor. Olun içinde iň netijelisi bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar hemmesi isleýän gepleşiňize goýular. Türkmen Portal, netijeli mahabat platforması. Keksler hakkında näýeli maglumatlar var? 1796-njy ýylda birinji gede kekslaryň pişirilişi hakynda ýazylypdyr. Amelia Simmons atly dinan öz bilýän maglumatlaryny Amerikan aşpezligi kitabyna girdipdir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 15-nji dekabr kekslaryň güni hesaplanýar. Bu güni dörezeller bolsa Sprinkles atly çörek pişirýän kärhana. Kärhana kekslaryň güni gelende bu tüýjülikler adamlara muht paýlaýar. 2009-njy ýylda Detroit'da agramy 555 kilograma ýeten keks pişirilýär. Bu tüýjülik krem hemem ýer imişler bilen bedelipdir. Onu kesmek üçin adat bıçak däl, ýangıç bilen işleýän bıçagyny olan türler. 2013-njy ýylda kosmosa üçin kosmonawtlar vakuum haltacıklaryna ýetişdirilen keksler ýetdirler. Dünýäde iň gymmat keks Dubayda pişirilýär. Onun bahasy 1300 Amerikan dollary. Bu tüýjülik näme üçin beýle gymmat diýseňiz, munyň sebebi kekse zapqaran hemem iýilýän altyn goşulýar. Şunlukda biz keksler hakkında gurrunmuz jemleýät mehribanlar. Indi gelin nowatdaky waflynyň taryhy hakkında gyzykly maglumatlar paýlaşalyk. Wafly gadymy tüýjülikleriň biri hesaplanýar. Ýöne onuň anyk gören wagt gynasy belli däl. Käbir maglumatlara görä gadymy Gretsiýada, gadymy Germaniýada wafly pişirilipdir. 15-16-njy asyrlarda diňe baý adamlar wafly ýep bilipdirler. Onuň pişirilişi bolsa elbetde gizlin sürükmünde saklap hiç kime aýdylmandyr. Bu sır eneden gyýda geçirilip maşgalaň daşyna çykarylman gorulyp getdir. Wafly hakkında ilkinji ýazy
14-nji asra değişli Fransada şol döwürlerden saklanyp galan golyazma kitap bar. Onu awtor ýaş geliniň bilmeli zatlaryny toplap bir kitaba ýerleşdiripdir. Ören o kitap maslahat berýär. Ne şol ýazgylaryň içinde wafliniň bişirilişi bar eken. Şol kitap esasyna adamlar wafli 13-nji 14-nji asyrlarda diýen meşhur eken diýip çaklaýarlar. Biz hemmemiz bilýäs elbetde, bu süýjülük bişirmek üçin ýörete wafli bişirilen enjam gerek. Ýöne ol entek dördülmenke wafli nähili bişirdilerke gowsuwa. Belgiyede gadim döwürlerde 2 sany demir tarelka, agaç sap berkitilipdir. Onsoň hamiri şu 2 tarelka gapçadyban wafli bişirilen eken. Wafliniň hakyky meşhurlugy wafli bişirilen enjam oýlap tapylan soň başlaýar elbetde. Ony oýlap tapan bolsa Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň New York şäheriniň ýaşaýjy Cornelius Sourthouse 1869-njy ýylyň 24-nji awgustynda ol öz döredin ütküç zadyny wafli bişirilen enjamyny adamlara görkezipdir. Bu enjam 2 sany saçdan ibaret eken. Saçlaryň iki möwdary berkitilipdir. Wafli bişirilen bu enjam közüň üstüne goýup elbetde gyzdyrylýan eken. Bir salymdan görmer eken beýle tarapyna. Wafli sözi özü näme? Nerden gelip çykýar? Ol Nemitslaryň waffel sözünden gelip çykýar. Bu söz ari öýjügi diýen manyny alýar. Doğrudan waffler öýjüg bilen bir hili arynyň öýjügine de çalym edýär. 1735-nji ýylda ilkinji gerek aşhany kitabynda waffle bişiriliş hakkında ýazylypdyr. Ondan bäri waffle bişirilişiniň bir giden görnüşleri oýlan tapyldy. Yumşak, gaty, galyň, ýuqa waffler islenip görüş garat sanasyň sogapken. Bu datly önüm haýsy ýurtda nähil taýýarlanýar. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna waffleni 3-4 ýa 4 şekilinde taýýarlaýarlar. Olaryň arasynda süýjük hem duzly zatlar salanyp elbetde meselem kerkaw ağacynyň toşawyny ýa bolmasa kakadylan et goýup ertirlige arkaýyn berýärler. Belgiýanyň wafellary Amerikada bişirilýärlere göre has, yumşak hem näzik bolýar. Bu ýurtda wafeller nahardan soň buz gaýmak ýa-da ýöne bir gaýmak bilen saçak başyna berilýär. Australiýada wafeller bal ýa-da goýuldylan süýt bilen bilýär. Angliýada bolsa olar süýjül kasaplanan ok. İnglisler wafeliniň içine göýek önümlerden ýasalan pasta hem zeytun ýagyny goýup nahar öpünýärler. Norvegiýada waflini turbo ýaly edip togalaýarlar. Onuň içine bolsa dürli dümen salynýar. Meselem, irimiş gaýmak ýa bolmasa şoklat, gara dünýä ýüzündäki dürli waflyň hemme görnüşlerini iýip görmek üçin elbetde bir ömür ýaşamak gerek. Gelin bolsa, wafeller hakynda gyzykly maglumatlar bilen sizi tanışdyrayım. Biziň döwrümizde aşağı wafla meňzeýän aýakgaplar eken. Dogrymy? Onuň öz sebebi bar. Gullörüň birine Nike brandynyň meşhur Bill Bowerman adly dörediji öýde aýalynyň wafle bişirişini synlap oturan eken. Wafle bişirilýän enjamyň öýjük şekli ony oýlandyrdyr. Bowerman sport aýakgaplarynyň dawanyň aşagyny şolar ýalypsaňa gowalardy bödýändan pikir döredipdir we şeýdibem ilkinji wafle dawanly aýakgap peýda bolýar. 1970-nji ýylda wafle NASA-nyň Apollon 13 kosmik gemisiniň astronawtlarynyň iýen önümleriniň sanyna goşuldyr. Dünýäde iň uly wafle 2013-nji ýylda Niderlandlarda bişirilip, onuň diametri 2,47 metr eken. Wafleniň güni beýlek süýjüklenýär bir hem däl mehribarlar 2 sany. Her ýylyň 25-nji marty halkara wafle güni taplanýar. Bu şanly senäni oýlap tapanlar bolsa Şwitsariýalılar. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna bolsa wafleniň milli güni elbetde bar. Bu bayramçylyk 24-nji awgustda belirlenýär. Bu sene ýaňa belleşimi diýaly. Bu sene Cornelius Sourthouse'ň wafle bişirilen enjamy oýlap tapan güni bilen baglanşykly. Endi bolsa gelin biziň gündemimize dolanyp gelelim. Häzirki wagtda değişli esasy maglumatym aýdaýyn. Şuňky gepleşigimizde gurrungadan süýjülüklenme, kekis, wafle ýa ekler bolsun, ýa bir giden başga datly önümler bolsun, olaryň hemmesini siz Ziyat Hil Kandisar önümler dukanyna tapyp bilersiňiz. Merhaban adamlar, ene de biz bilesin gelýän gepleşigimizde bugun köňüne asorty eklerler hakynda, ýa bolmasa keksler hakynda, ýa-da ene şu görnüşli wafeller hakynda olaryň görüş taryhy bardy. Gurrun bermek we ýitirmek bilen zatlarda dogry şulardan bar. Siz elmydama bu süýjülükleri elbetde diňe bir taryhyny öwrenmek, görmek, tanışmak bilen çäklenen, eýsem de islenlik wagt Ziyat Hil Kandisar önümler dukanynyň ýurdumyzda islenlik nokatlaryndan tapyp alyp
bilersiniz. Elbette bular hakda öwrenmek bir başga, tagamly diňet görmek ol birbirinden başgarak bolýar. Şeýleken biz şu ajaýyp fursatda siziň ýaklyňyzda iň gowy arzuwlarymyzy beýan edip gepleşmemiz bilen hoşlaşýar. Ýene kunlarda didarlaşýança hoşda onuň bilişinde diýýärli Türkmen portal web saytymyzdan we belet film, belet videodan islendik wagt geçen gelýänlerinizi downloadla tapyp bilersiniz. Onda näme? Ýene kunlarda görüşýänçä hoşda olun we işler açyk bolsun.